Şadin sorap aldy. Kuşak bilekden aýyr, şerden aýyr, bär diýjek. Hadi ýeňilsin. Anykla, anykla para, parahat, anykla. Stoýka sakla. Eliň ýerine barýar özi. Işi çekdi da görýäňmi? Çekdi bana keýni. Dizden urçak, dizin içi evinden urçak şol. Dogry getirip. Aşakdan öp geleme ýokardan çek, düşündiňmi? Tä dizini takyndyr ine. Aşakdan da dogry Görüyor da onu. Yalandan bark gör oňaýyň alan bolsaň. Perman duruyor Perman. Göter ýokary. Bildirmän. Mekan. Ha Mekan. Mekan. Dikkat bas. Makas korkma adım gaty ýatma. Hay Mekan. Şu diýdi goýan ekenim. Tijen dikdi. Hay dişlerini yok mu lan? Bu aldı balta. Agajanyň öz. Yani son kullar, dayılar ediyor. Yalandan bak gör. Daýaw zatdy. Biliň ýa, biliň. Aldı ya tık aldı. Молодец. Bildin mi? Çekti para. Para çekti. Aktepe. Daha ne? Arka arka arka. Ha bulan arka bellek koyur. Deý bolýar. Garaşdyran eken edýär biri. Hawa. Hawa. Garaş. Hay ýaňky Nurber şäher dagy bar. Hay oňa häli howlukma göre. Wah geldi. Hey da bassaydı. Baýragyny ber baýragyny. Ya bilmezem onu. Hmm. Dayı. Eyvah dayıva. Ýeňiş. Ay ýeňiş. Bas geldi. Bäri gel. Yakıda kana. Ay geldi geldi. Kaç kaç mogolim görelim bir yerde bulma. Ana, berki kıldı. Berki kıldı. Gök yıktı. Hava gök ýykdy. Baýragyny berme oglum. Gidayı o atıştı. Bir bağda o bir tahta. Ayak diyeceğim var, el diyeceğim var ne gidiyorum. Diňe emel gerek da. Haýsy? Emel edin abi. Emel yok ama. ne yapacağız? Emel bilmeyene kana o. En kolay göze basmanı biliyorum. Emel bilmeyene kana o yolda. Bir fıskı yatırsana. Gelen mi? E tahtı berk ediyorsan olmuyor. Mekan görüşdi, mekan. Ya karmanlı koyuptu ulan. Ya sonra bir koydu. Ya çıktı dik diye mekan. O kurumun içinde der. Goýber, goýber deme men, goýber. Ben orası benim mekan bilir. Ali go. Ali go. Hey Moğoli. Moğoli. Aldı. Oldu bak. Oturdu. Eşi borcu şuydu. Emel bilse var, güç var onun. Şadi. Şayo Şadi. Mekan. Şadi. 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 Ýegrema bar ýa. Aslan aslan. Ay şagaldy gördü. Ha ben bilen geldi. Ay ne de geldi Görüştürün, biri. görüştürün. Hey birini bular mı? Adamlar mekan fel ol. Altynda göreşdi diýen göwre bar elinde. Sen näme gyradyň? Makas bilen goýber makas. Kaçok o. Ha makas çykar makas. Ha makas goýber ýerine bilen. Ýakyn. Aýtdyňlar adamlar bärde dedim. Azıcık pawda bir üçünji diýen gyjaly şoňa aýlap almasak bolmuyor. Baharlar şoňa azıcık tayar bolun. Tayar bolun. Alyber zakazy o. Gyş näme iş bar başga? Göreş görelim. Ha mırry bilen kim indi? Hey. Daýaw adamyny çatatdyrlar. Toply. Tamam, täze geldi. Täze geldi. Ha makas goýber ha Täze makasy. geldi. Neden geldi mi? Suat geldi mi? Makas neyde mırry? Hay, pat, pattaş. Ol aňyr kim? Şul oglan kim mena? Toply tanyşdyr diýe. Tagta mı? Tagta tagta. Ha mırry bilen adam. Tagta diýme. Ahal ahal. Ahal. O ýandan çykdy. Aňyr ýoldaşmy? Hawa. Eh. Bolýa bolýa ewerip jaňlaşyp. Ortada pehliwan, mekan pehliwan adamlar. Siz klasda ýaşap taýarlan oglan şumy? Aldy ya. Hawa ýykyp dur ada. Yakar kaldı. Ay Allah makamada. Ya çarda çarda. Ya arası o, arası ýykdy. Mekanı bolmadı. Geçini geçini. Atabaýew da Atabaýew 4 pälwan. Ýene kidip bolmaly abram. 2 4 4 ola 4. Ýene biri bar ha çaňly kaç. Ha göreşdirmedim ony. Kele gitdim bura. Ýok. Şöyle daşyndan göreşim daşyndan. Görüşdirme. Atyýa how, daşyndan how. Ha. Ha, kakguşa da. Hawa. Al olara göreli. Ol janly bolmaly oluk da. Oluk idi. Hmm, Ya 1 milyon mu? Birlikdir olar. 1 milyon tam canım. Koyun neydi? Janly ne şular dadyr Oyun ýykylyşmada. yatakta öyle. Ya koyunun koyunun kim? Entek çykan olar. Cemlak koydu. Koyunun şu aňyrkylar ay. Koyun mu? Yok yok koyun şodur. Ya 1 milyon. 1 milyon ama. Mırry saklaba durum. Mırryň güýçli olan. Hmm. Oğlum koyun neydi? Hey bile. Ya onak da çykyk ýeri ya. Oturuverdi. Ya onun güç, bäri takta güçli akym. Ödü gitdim, ödü gitdim. Tamam, onun sen taktan güçlü. Köşede. Sen dur ver. Dadiş gel dadiş. Dadiş gel. Top binem çıkarmadan ayıkladın. Otur otur, ýolly. Ha pattys. O Berhan garaştıysa topu bulan yatıyor ya. Aa! Taktadan ýol sokul. Elin yerinde del elin, elin yerinde del. Oho dikki bilen bizi. Ay. Aldım, aldım. Bolýar aldım. İki kelte. İki kelteni. Garaş. Battık diye. Ova! Herkes fırlattı bir şey geldi. Hava canlı dörtlü canlı. Dörtlü canlı. Dörtlü canlı dörtlü. Ana şu dörtlü canlı olmalı. Şu dört mü? Bilem sancı diye. Ha patates arkanda kalk koyar onu. Ana şu dörtlü canlı mı? Şu köýnegi emellap aşak basyp bolmy? Näme? Tagyny alyp bar. Dur degme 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 degme. Hawa! Gagyr gagyr gagyr. Malady. Otur örmezken o takta. Hava boldu boldu ne kaçıktı. Gör gör gör. Hawa! Hawa! Malady. Boldu. Ana kuracak diýemse. Çok öyle kuracak. Görüşdük mi? Haydi ki yine göre olmadı. Bir yüzlük bolýar. Bu ikisini gaýta iberip bolamy? Bu ikisine gaýta iberip bolamy? Gaýta pul, pul goýandyrlar da. Ýaş sen ýaş abi. Bula güýmenip ýa. Atabaý baldy. Peşinde. Peşinde. Düýşüränem. Düýşüde. Hanym düýşüň ol. Hop! Ine ine. Emel ýok da. Ne bir zat emel ýok. Hop! Boldy, boldy. O ýöne Boldy. Emel bar aýtynda. Emel olmasa göreşde gyna. Oho, alýoş da goýun, goýun alýoş da goý. O şaltatan kısa o. Oyuncular. Şola çykmar goýuna. İllençe burlam pören. Ay mugallym goýuny kim galdy? Ay mugallym. Mugallym, goýuny kim bolup galdy? Var. Goýuny kim bolup galdy? Ya alýoş da Hayır şuna da hayır şuna da. Ali kana ve Ali. Nur ve Şagir da var, Atacan da var Ali. Ha, bunu o da 1 milyon. O 1 milyon ne mi oğlum buna? Ay oğlum buna 1 milyon mu? Futbol kaça berip berýär. Al şunu al şunu al deňine, deňine al. Ay akalmanlar Ali akalmanlar. Ay git gidin var mı 1 milyon şuna? Ay bu neden gelin abi? Hoş gidiyor. Ya maydana kalmadın Ali. Yok ya çıkıyor. He 1 milyon 4 çalvan var. Endi 1 milyon. Bravo, Aktepe, Parahatçepden Aktepe. Owo, Parahatçepe de Aktepe. Tahta neme de kahraman Owo. Çaňly jidräk bolupdy. Ay mugallym gelmeli Dik şöyle kışın şöyle. Ay dikki. Şu giňişligi geçdi şolara. Dikki. Ha, burada dolu Bahadır mı? Dikki kaskette alıyor mu? Ay mekany aldyrmady gördüňmi? Daýy. Daýı. Ay malady. Ay çamur gitti. Hadi ki. Dikke varma var. Barýan. Geliyor. Var mı var mı? Ýykylsaň emel et diýen. Yasak kapı gel. Goýunlar ha. Al. Wagt gara. Aktepe. Kim aldy? Hey hey hey. Para çykdymy? Deň degen akmy? Ben ne gidiyor? Ya parahat etdiler belli sana. Parahat. Ha be, hekta o. Bela parahat bu da bayram. Ay parahat, parahat bayram. Hava bak orası adır hava. Oraya orası. Parahat etti orası. Ay kim bilen o parahat? Ana şular bir ýerde şular. Awa. Yine şu ortadakiler orta bile. Orta bile. Ha koyun iki oldu mu patladı. Koyun iki zaten patladı. Gel alıyor. Mırrı bilen alıyor, alıyor. Ya pırlantıp düşen gel. Ana ne baktın pırlantçıyın? Haydi pırlanayım. Alýa şoý diýdi. Ana, şapkal bar. Şu pırlanayım. Ýa fırlanýar ta bir geldi. Salta ter, şona diýdi. Buna bir milyon oğlum canlı. Bunlarım canlı. Hava canlı. Bunlarım canlı. Ham koyun. Bir geçeyim. Bunlarım 1 milyon. Üçüden final mı olayım bunun üçüden? Üçüden final mı? Canlı 1 milyon koyuncu. Koyun ağırtılar ana canlı bir. Koyun Atabay. Milyon ortakı. Osmurat. Ana şoly kişi ýykyljandan goýun ya. Ya hali görüş kendim ho. Üçüden final mi? Şeýle pul goýdy. 1 milliona gitdi mi hany? Özi gitdi ýa bile. Ha yeni birinden o tamam. Alyp barýar diýdi. Salsat, salsat, salsat. Salsat, salsat. Goýun getir goýuny bäri. Ha, video alay. Ha, video, video şimdi. Video, video. Ha, video, video. Hay nesip etsin. Nesip etsin gördüm. Boyun aldı. Dişi boyun aldı ya. Boyun aldı la. Yıldırım kantayda. Vah, vah. Ha yeni açtı yine düşürdün mü? Ha yeni açtı yine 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 yine. Ha qarasang olara, olara qarasdiydan arkalara. Atajan çıkın ay Atajan. Patles olar amraptadan alır. Goýber Atajan nagyny. Şularla bile görüşü oğlum mama okusulardan. Atajan çıkın Atajan oy. Ýykylmady. Degen akaw diýdi. O, o ýykdy bi. Garaga çep ýykdy. Aldaýdy ony. Tejellini ýykdy. Howlukma Atabay howlukma. Ana milyon madaldy garaga çep. Awo. Degýetdi ol. Ha Ceyhun, goýberdim Atajan, goýber ha. Wah. Ay daýaw daýaw erki. Daýaw ol. Ha kuşaklarda mı kuşak? Oy. Aynı vatanı bak kuşak. Oy. Ha kuşaklar Oğlum kuşağı. Yok oğlum gelince yıkadın ha. Yine ben düştüm bu sen ataryaga. Kim gitmeden kahraman var, yakın idman pehlivan bilen görüşüp diyor. Gitmezler dargamallar. Varı varı olmasın buna. Otur otur otur. Otur otur otur. Ya barda görüş ya. Allah çok kol tipari. Entek tutulşana. Tagta bilen şamakyn. Dokun mu? Awo. Ey bile. Arassa gitdi, arassa. Aldım canlı aldım. Yıkılanı bir canlı koydum.